Iran Türkmenistanyň we Russiýanyň tebii gazyny islenlik ugur, şol sanly Günorta Aziýa uguru boýunça geçirip bermegi teklip edýär. Iranyň gaz injenerçiligi we ösüş kompaniýasynyň direktory Reza Nowşady Aşgabatda 15 fevralda öz işine başlan Iranyň önümleriniň ýörüýeti sergisinde jurnalistlere beren interwýusyny Iranyň türkmen we rus tebii gaz feriştelerini islenlik ugur boýunça geçirip bermege taýýardygyny aýtdy. Bu babatda bizde bir näçe teklipnama bar. Biz Gazproma we Türkmen gazy resmi taýdan teklip etdik we maslahat berdik. Iran demir gazykda Türkmenistanyň we Russiýadan gaz almagy hem de onu günortada isläni ýurtlaryna geçirip bermege taýýar diýip Nowşady aýtdy. Abaşanyň we Ýewropa Birleşiginiň berek ykdysady sanksiýalar astyna galýan Russiýa we Iran Moskwanyň bir ýyl töwere bozal Ukraina garşy girişen harby çöldürüşiniň ýa-ni sowda ykdysady we beýlik ugurlarda has ýakyn hyzmatdaşlygy umtylýar. Iran resminiň türkmen we rus TV gaz serişteleriniň Iranyň üstünden geçirilmegi bilen bagly berýän beýanatlary Russiýanyň Gazprom kompaniýasynyň başlygy Aleksey Millerin 15 fevralda Aşgabatda sapar edip Türkmenistanyň döwlet ýol başçylary bilen energiýa pudogyny hyzmatdaşlygy maslahat edýän wagtlaryna gabat gelýär. Birazdan Biznes Türkmenistan hökümetçi Türkmen neşri 13 fevralda Iran metbuatyna sargylanyp Iran bilen Russiýanyň arasyna gaz we neft swap alaşygynyň tehnik meseleleriniň ara alınıp maslahatlaşylýanyny habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä Iran bilen Russiýanyň arasyndaky gaz alış-çalyş alaşygynyň birinji tapgyrynyň şu ýylyň mart aýyna çenli Türkmen turba geçiricileriniň üstü bilen durmuşa geçirilip başlanmagyna garaşlýar. Russiýa Iranyň üstü bilen gaz alış-çalyş alaşygy arkaly 10 milliard kub metre çenli tebii gaz beýlik ýurtlara iýermegi gödeňine tutýar. Iran bilen Türkmenistanyň arasyna ozalan gaz swap alaşygy esasyny Azerbaýjana gaz eksport edilýärdi. Britaniýaly energetik hünärmeni we düýbi Abaşada ýerleşýän Transgazar Resurslary kompaniýasynyň maslahat beriş geňeşiniň agzasy John Roberts 17 fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Iran, Russiýa we Türkmenistan öz üçin alýan täze gaz alaşyklarynyň mümkinçiliklerine syn berdi. Energetik pudogyny hyzmatdaşlygy umtylýan 3 ýurdun 3'üsi de tebii gaz ferişteleriniň gorlary boýunça dünýäde iň öňläki orunlary eýelýär. Why would Turkmenistan want to help Russia export gas over Nem üçin Türkmenistan öz gazyny Irany berip, ondan girdezi gazanyp bilýän mahaly 1000 kilometrlik gaz geçirjiginiň üstü bilen Russiýanyň gazyny eksport etmäge kömek etsin. Türkmenistanyň üstü bilen Russiýanyň gazynyň eksport edilmegi heňe gelmeýär. From selling its own gas to Iran. It just doesn't make sense to export Russian gas across Turkmenistan. Deep Roberts Azatlyk radiosyna aýtdy. Birazdan Gazprom kompaniýasynyň wekiliýetiniň 15 fevralda Aşgabatda eden saparynyň ýa-ni rus dilli mediada Russiýanyň türkmen gazynyň Transgazar arkaly iýerilmeginiň öňüni almagy. Şeýlede Russiýanyň Türkmenistana Iranyň üstü bilen Türkiýe ugru boýunça gaz üçinçiligine goşulmagy teklip etmegi ýaly habarlar peýda boldy. Britaniýaly energetika bilermen Rus wekiliýetiniň Aşgabatda Hazar üstü geçirici taslamasynyň petiklenmegi bilen bagly aýdanlar barada maglumatlaryň tasdiklemeleri mätäşdigini, ýöne şeýle talap bar bolsa munyň Türkmenistanyň öz ýaýlygyny bozýanyny aýtdy. The first thing is you have to be cautious when the actual source of the statement remains unknown and not identified. Birinjilik bilen beýanatyň anyk çeşmesi nämälim bolanyny hökman hüşgär bolmaly. Bu beýanaty aýdan adam hökümet resmiýetimi, Gazprom resmiýetimi, parlament resmiýetimi ýa näme? Biz bilmeýäris. Şonuň üçin hüşgär bolmaly. Russiýanyň hadarysy geçirjisiniň öňüni baglamak baradaky maglumatlar heni tasdiklanylmady. Ýöne biz bir zady bilýäris. Rus umasyna, Rus parlamentinde hadarysy gaz geçirjisiniň öňüniň baglanylmalygyny ananýan parlament agzalary bar. What we do know is that there are members of the Russian Duma, the parliament, who believe that it should be blocked. Britaniýaly energetika ekspert Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy. Şeýle-de ekspert Russiýanyň Transgazar gaz geçiriji taslamasyny oňlamaýanyny, oňa 10 ýyl bäri garşy çykýanyny, bu maglumatlaryň onsuzam köpçüligi ma'lum bolanyny gurrun berdi. The key question is if, and please note that this is an if, it is confirmed. Möhüm soru. Egerde üns berin, bir ýerde egerde diýär. Egerde Russiýa hadarysy gaz geçirjisiniň öňüni baglamak gabatda
işçen herekete geçýän bolsa, bu Türkmenistanyň öz ýygytyrlyk hukugynyň bozulmagy bolýar. Türkmenistanyň günwatary umuman islenlik ugur boýunça öz gazyny eksport etmek hukugynyň bozulmagy bolýar. To export gas, in this case, to the west, but basically in any direction. Deyip ekspert Azatlyk radiosyna beren interwýusyny aýtdy.